Türkmenistanyň demirgazygynda ýangyn zerarly ýedi çaga heläk boldy. Fevral aýynyň ahirinde da Şoğuz vilayetinde ýüze çykan bu betbagçylyk barada opozisiýanyň halkyň sesi atly YouTube kanaly şeýle hem Türkmenistanyň da Şoğuz Live atly regional online portaly we ýarym resmi gündeligi news neşri tarapyndan habar berildi. 28 fevralda YouTube'da ödüni heläk bolan çagalaryň daýat hökmünde tanadan adam pajygaly ýagdaý barada aýdyp habary ýaýratmagy we paýlaşmagy haýyş etdi. Ýagdaý bolsa kyn görmeseňiz, şu men Instagram'a goýun zatlarymy paýlaşmaňyzy sizden haýyş edýän. Maglumaty görä ýoğulan çagalar 2007-nji ýylda doglan Mehriban, 2011-nji ýylda doglan Ziyada, 2012-nji ýylda doglan Ýangyn, 2015-nji ýylda doglan Söýli, 2016-njy ýylda doglan Sapar, 2018-nji ýylda doglan Altyn we 2020-nji ýylda doglan Eldar. Bu maglumatda ýanganyň ýylanlyda bolandygy aýdylýar. Da Şoğuz Live internet portaly ýedi çaganyň öýde ýeke galyp ýangynda ölendigini we pajygaly hadisanyň da Şoğuz vilayetiniň Gurban Sultan eje etrafynda bolandygyny habar berdi. 2021-nji ýylyň 23-nji fevralynda sagat 22:00 töweregi da Şoğuz vilayetiniň Gurban Sultan eje etrafynyň bamly owasynyň ýaşaýjysy Didar Çaryýewiň öýünde ýangyn emele gelip, öý eýetiniň mektep ýaşly we ondan hem kiçi 7 sany perdendi aradan çykdy diýip neşir habar berýär. Şoňa meňdeş mazmunly habar gündeligi news web sahypasynda hem ýerleşdirildi. Türkmenistanyň online neşirlerinde Gurban Sultan eje etrap häkimliginiň Çaryýewiň maşgalasyny wagtlaýyn pena we zerur serişdeler bilen üçin edenligi owadaşlaryň hem maşgala ýardym berýänligi aýdylýar. Azatlyk radiosu helakçylygy duçar bolan maşgala we yerli häkimetler bilen habarlaşyp bilmedi. Da Şoğuz Live neşiriniň habaryna görä etrap prokurory bu wakanyň deslapky deriňewini geçirýär. Maglumaty görä ýangyna jaýylada şulgamynyň we tebigi gaz üçinçiliginiň näsazlygynyň ýa-da onuň ulanylşyna beperwaýlygyň sebäp bolandygy çak edilýär. Kış mevsiminde Türkmenistanyň ýylady ýyladyş gaz we elektrik üçinçiliginiň kesilmegi bilen ýygyderli ýüzbeýüz bolýar. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä ýurtda sowuk howanyň başlanmagy bilen gazdan zäherlenmeler ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Şäherlerde ýyladyşyň kesilmegi, elektrik we gaz üçinçiliginiň besedilmegi ýa-da owalarda gazyň bolmazlygy netijesinde ýaşaýjylaryň arasynda agaç peşleriniň elektrik we gaz gurallarynyň şeýlede beýleki dürli enjamlaryň ulanylmagy giňden ýaýrap, bu köplenç betbagçylyga sebäp bolýar. Elektrik üçinçiligi hem ýurtda durnuksuzlygyna galýar. Golayda goňşy Gazagstanda çagalaryň ölümi ilatyň ýurtdaky sosial ýagdaýdan narazylygyny güýçlendirdi. Gazagstanda betbagçylyk häkimetlerden maşgalalara sosial goldaw berilmegini we köp çagaly maşgalalar üçin ýaşaýyş şertlerini gowulandyrmak hem ýaşaýyş jaý problematyny çözmegi talap etmek boýunça protestleriň döremegini tergib berdi. 19-njy fevralda Janatas şäherindäki köp gatly binadaky jaýlaryň birinde ýangyn wagtynda 5 çaga kömür turşy gazdan zäherlendi. Häkimligiň maglumatyna görä çagalaryň kakasy şol wagt işdedi, ejeti dukana gidipdir. Çagalar kömür turşy gazdan zäherlenip heläk bolupdyr. 2 ýyl mundan ozal şoňa meňdeş waka Gazagstanyň paýtagtynda hem boldy. 2019-njy ýylyň 4-nji fevralynda giýje şol wagt hastana häzirki Nur Sultan şäheriniň etegindäki Koktal bir etrapçasynda bir maşgalada 5 sany kämillik ýaşyna ýetmedi gyz çaga ýangynda wepat boldy. Bu betbagçylyk tutuş ýurt boýunça nägilelik tolkunyň döremeginiň başlangyjy boldy. Gatnaşanlar esasanam aýallar döwletden pes dejili maşgalalara sosial goldawy güýçlendirmegi talap etdiler. Türkmen režimini tankyt eden Türkmenistanly ýigit Moskwanyň aeroportuna saklandy. Internetdäki tankydy çykyşlar sebäpli Türkmen häkimetleri tarapyndan internet terrorçylygyna aýplanan Türkmenistanly student Rodygeldi Çöliýew 2 martda Istanbuldan Moskwa barandan soňra Şeremetyew aeroportuna saklandy. Türkmenistanly ýigit Moskwanyň aeroportuna sosial ulgamlar arkaly paýlaşan videosyny özüniň İstanbul Moskwa gatnawy bilen 2 mart günü akşam saat 6:40-da Moskwanyň Şeremetyew aeroportuna baryp düşendigini aýtdy. Geçen dekabrda adam hukuklaryny goraýjy memorial hemde Türkmen Helsinki fondu guramalary bilelikde beýanat ýaradyp, Russiýanyň Garaçay Çerket Universitetine bilim alan 26 ýaşly student Rodygeldi Çöliýewiň YouTube ulgamyna Türkmen hökümetine gönükdiren birnäçe tankydy çykyşyndan soňra Türkmen häkimetleri tarapyndan internet terrorçylygyna aýplanýanlygyny we ýazarlanýanlygyny habar berdi.
Düýbi Moskwada ýerleşýän memorial guramasynyň merkezi programmalary boýunça ýolbaşçysy Vitaliy Ponomaryov 3 martda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Çöliýewiň aeroportdan Moskwa goýberilmänligini hem de onuň aeroportda saklanýanyny tasdiklady. Вчера вечером он полетел около 7 вечера в Москву рейсом Аэрофлота. Здесь его не захотели пропускать, причем вот согласно... Dün akşam saat 7 töwereklerinde ol Aeroflot gatnawy bilen Moskwa geldi. Bu ýerde onu Moskwa goýbermek islemediler. Onuň öz tanışlarynyň üstü bilen ýiberen maglumatlaryna görä, entek pasport barlaglaryndan odal onu saklapdyrlar. Meniň düşünşime görä onu ähtimal ýygyna Türkiýe uratmaga finansipdirler. Ýöne ol gaçyp atalga sormak isleýändigini aýdyp muny ret edipdir. Şonu onu galdyrypdyrlar diýip adam hukuklaryny goraýjy aýtdy. Şeýle de ol çarşyny we güni Çöliýewiň henide aeroportda saklanýanyny, ýerden resmiýleriň Çöliýew bilen iki gurrun döşlük geçirenligini gurrun berdi. Rus resmiýleri Çöliýewe koronavirus sebäpli Türkmenistanyň raýatlarynyň Russiýa goýberilmeýänligini, onuň Istanbula uradyljakdygyny we şol ýerde Türkmen konsulhanasynyň wekilleriniň onuň bilen gyzyklanmalydygyny düşündiripdirler. Ýöne Çöliýew bu teklibi ret edipdir. Şondan soň resmiýler onuň meselesini Moskwadaky Türkmen konsulhanasyna tapşyrjakdyklaryny aýdypdyrlar. Şeýle de Ponomaryov Çöliýewiň aeroportuň halkara gatnawlary bölümine döni we onuň bilen habarlaşmagyň kynlygyny aýtdy. Galybertide adam hukuklaryny goraýjynyň maglumatlaryna görä 2 martda Çöliýewiň Garaçay Çerket Üniversitetine bilim alýan aýaly hem umumy ýaşaýyş jaýynyň komendanty tarapyndan sorag edilipdir. Türkmen Helsinki fondunyň hem de memorial guramalarynyň dekabrda çap eden beýanatyna görä Çöliýew YouTube ulgamyny Türkmen režimini garşy gönükdiren tankydy çykyşlaryndan soň Türkmenistanyň Russiýadaky elçixanasynyň bilim alýan ýokary okuw jaýynyň hem de Russiýanyň federal howpsuzlyk gullugynyň basyşlaryna sebäwar bolupdyr. Onuň Türkmenistanda ýaşaýan howpsuzlarlaryna da basyş edilipdir. Memorialyň maglumatlaryna görä Çöliýew Russiýanyň Garaçay Çerket Döwlet Üniversitetine 2018-nji ýylda okuw başlapdyr. Onuň aýaly Mehri Cemal Hudaýnazarowa hem bu üniversitetde bilim alýar. Çöliýew 2020-nji ýylyň ýanwaryna okuwdan çykarylypdyr we soňra taýýarlyk kurslaryna ýazylypdyr. Daşary ýurtlarda türkmen aktivistleri ýeşçeňleşýän mahaly Çöliýew YouTube ulgamyna türkmen prezidentini, hökümetini we emeldarlaryny tankytlaýan video ýüzlemelerini çap etdi. Munyň ýa memorial we Türkmen Helsinki fondunyň maglumatlaryna görä, onuň Türkmenistanda ýaşaýan kakasy we ejesi türkmen polisiýasy tarapyndan sorag edildi. Çöliýew haýwatlary garamazdan protest hereketiniň gatnaşyjylary bilen ara gatnaşyk kurmak üçin 2020-nji ýylyň 18-nji sentýabryna Türkiýe bardy. Adam hukuklaryny göze geçirýän Freedom House, ýagny Azat öý guramasy 2020-nji ýylda koronavirus pandemiýasy, ykdysady nämälimlik we konfliktler dünýä boýunça azatlygyň pese gaçmagyna sebäp bolandygyny aýdýar. Düýbi Washingtonda ýerleşen guramanyň 3 martda çap bolan ýyllyk hasabatynda dünýäde soňky 15 ýylyň dowamında azat däl diýilip häsiýetlendirilen döwletleriň sanynyň rekord derejä 54-e ýetendigi bellenilýär. Freedom House öz hasabatlarında Türkmenistany ýyldan ýyla azat däl döwletleriň hatarynda erbetleriň erbedi sanawynda ýerleşdirip gelýär. Bu ýylky hasabatda oňa azatlygyň indeksi boýunça Günorta Sudan we Eritreýa bilen birlikde 2 bal berilipdir. Bellemeli ýeri Demirgazygynda bu indeksi boýunça 3 bal berilipdir. Demokratik görkezüjileri boýunça Türkmenistana 0 bal berilip, ol berk awtoritar rejimli ýurt hökmünde häsiýetlendirilipdir. Hasabatda Türkmenistanyň Nikaragua bilen birlikde özüni hakykatdan daşlaşdyryp, ýurdun çağında koronavirus pandemiýasynyň bardygyny aslada ikrar etmänligi bellenilýär. Türkmen häkimetleri Azatlyk radiosunda we beýleki garaşy seçmelerde ýurtda COVID-19 ýolugýanlar, ondan heläk bolýanlar barada berilýän aladaly maglumatlar aramazdan häzirki güne çylny bu ölüm howply ýokunjyň ýeke ýagdaýyny hem hasaba alman gelýärler. Muňa garamazdan Türkmen häkimetleri geçen ýylyň iýulundan bäri durly gadagynçylyklary, şol sanda halkara we içerki gatnaw çäklendirmelerini girizdiler. Türkmenistanyň hökümeti bulary gönümmel koronavirus pandemiýasy bilen baglanşdyrman, olaryň ýokunç keselleriň öňüni alyş çäherleriniň çäginde geçirilendigini öňe sürýärler we olaryň möhletini dowamly uzaldyp gelýärler. Freedom House guramasynyň hasabatynda ýurt boýunça berilen synda syýasy hukuklar we raýat azatlygy boýunça has köpesi gaçan döwletleriň arasynda Kyrgyzstan we Belarus hem bar. Bu ağırlykda Demirgazak Makedoniýa azatlyk babynda iň uly ösüşe görkezen döwlet boldy.
Hasabatda tin verilen ýurtlaryň 73 tanysynda azatlyk görkezijleriniň pese gaçandygy, munyň diňe bir Hytaý, Belarus we Venezuela ýaly awtoritar döwletler bilen çäklenmän Birleşen Ştatlar we Hindistan ýaly aladaly demokratiýalar ýaly döwletlerde hem ýüze çykandygy bellenilýär. Hasabatda 2020-nji ýylda demokratiýa ugrunda görüşjileriň awtoritar garşydaşlary bilen görüşlerinde uly itkeleri çekendigi, munyň netijesinde halkary diňaramlaryň diýdim zorlugynyň haýryna agandygy hem bellenilýär. Häkimet başyndaky liderler kä halatlarda ilatyň saglygynyň aladasy bahanasy bilen öz garşydaşlaryny basyp ýatyrmak üçin barha köp güýj ulandylar. Sol bir wagtda muň garşy çykýan aktivistler ýeterlik halkary goldawyň bolmandygy sebäpli türme tutuglygyny gynamalara sezewar boldylar. Köp halatlarda hem öldürildiler diýip hasabatda nyktalýar.